Türkmenistan'da mekte okuçularının Rus dilinde tabak veriyen klaslardan Türkmen klaslarına geçen yağdayları köpöldi Hadatlı'n aşkabatak havarçılarının aitmağına uğraya munun gelecekte yaşların universitiyatlara girmek mümkinçilik ulan bağlanışı var. Köpler universitiyatlara girenlerinde Türkmen sınıflarını kutaranlara her tıkmaçlık berilcaktigini anan yarlar. Hadatlı'n havarçıları köpsanlı mekte okuçuların ilkinci novatta da mektebi kutaryanların Türkmen dilinde okanlığı hakkında testa adalma uçin Türkmen dilinde sabak berýän klasslara geçenligini 22-nji ýanwarda habar berdi. Habarçylarymyz bu ýagdaý ýokary okuw türkmen dilinde orta bilim alanlary kabul baradaky buýruk bilen baglanyşdyrylandygyny bilim edaralarindaky çeşmelerine salgylanyp Şunun bilen baglanyşdyrylykda häzirki wagtda onlar çeňata öz çağlaryny türkmen sinflaryna geçirýärler. Köpüsi 1-nji klassdan rus dilinde bilim alan okuwçylar Kutatandon 5-nji mektepde şu ýyl adynyň alty okuwçy rus bölüminden türkmen dilindäki klassa geçirilipdir. Häzirki wagtda Şewadyň birnäçe mektebinde rus dilinde okadyan klasslar bar. Habarçylarymyz şu wagt olaryň sanynyň 10-na golaýdygyny aýdarlar. Şu okuw ýylynyň başynda habarçylar ortaça 30-a golaý rus dilinde sapak berýän mekteplering bolandygyny habar beripdi. Türkmen dilinde sapak veriyan sınıfı gutaranlar, Türkmen dilinde şahadat nama alyarlar, Rus dilinde oku diyan sınıfları gutaranlara Rus dilinde şahadat nama veriyar. Azatlıng havarçıların maglumatlarını ura universitetlara giyirmaga dalaş ediyanların orta bilim haqında katistatlarının Türkmen dilinde bolmağını talav ediyan gorkuzma dilden verilipdir. Bu arada resmi havar olmandır. Azatlyk radiosi bu barada Türkmenistanyň Bilim ministrliginden hem resmi düşündürüş alyp bilmedi. Habarçylarymyz bilen anonim görleşen bilim ulgamyndaky çeşmeler munyň häkimetleriniň türkmen diliniň ähmiýetini güýçlendirmek we türkmen dilinde okaýanlaryň sanyny artdyrmak islegi bilen baglanyşykladygyny aýdýarlar. Soňky ýyllarda Türkmenistanda daşary ýurt dillerinde okumagyň meşhurlygy artdy. Ýurtda türk mekdepleri köpçülük yapılan ýapylan soň ýyla rus dilinde bilim berýän klasslar hasam meşhur boldy. Habarçylarymyzyň belleşýä ýaly rus klasslarynda dürli milletleriň wekilleri şol sanda köp sanly türkmen çağılary okuýar. Yatatsak, август ayinin akhirinda qararsiz nesirilirin u azatlik radiosinin khabarchilirinin ashkabati u yurdin beliki tevetlirinde rus stilinde sapak verian klasilarin kubchilukliyin yapılip basilandigini khabar veripti. Manin ulen baglilikta 15-ci sentyabrda orsiyatin Dasharishlar Ministirligi beyan nama yayridib Turkmenistanin Dasharishlar Ministirligina rus stilde sapaklari dikaltma uchin yagdayi aniklamaq khayashi ulen khat iyoranligini Türkmen hekimetlerine resmi beyanat olmadı. Bu yagdeleri Türkmenistan'ın dövlet haber veriş seri hem beyan etmedi. 3. sentyabrda adatlanan dövlet edaralarının bir yerinde kıhtıvarlı çeşmeti, Türkmenistan'da 2030. yıla çenli ekli mekteplerde Rus dilinde okadiyan sapakları yok etmek meselesine hükümet derecesinde seri edilyenliğini melim etdi. Türkmenistan'da Rus dilli sınıfların yok edilmeginin fonunda ilat Rus dilinde gürlemezli uçin hekimetlerin batışına sezi Oldi. Son Soňky 2010 ýyllykda Türkmenistanyň ýaratynyň arasynda rus we türk dilleriniň meşhurlygy artypdy. Daşary ýurt dillerinde bilim almak ýaş türkmen raýatlaryna, soň daşary ýurtlaryň uniwersitetlerine girmäge mümkinçilik döredýär. Köp adam rus we türk teleýaýlymlarynyň programmalaryna Sputnik kanallary arkaly tomoşa Öňki ýyllarda Türkmenistanda ilatlaryň türk dilinde bilim almak mümkinçiligi hem çäklendirilýär. Türk dilinde okadýan ýokary we orta mekdeplerin ençemesi ýapyldy.